Türkmenistanyň paýtagtynda polisiýa ofitserleri täze ýyl bayramynyň öňü tirasynda azyk önümleriniň sowdasyna berk gözekçiligini dowam etdirýärler. Hususan Daşgabatyň Gök bazarynda 26 dekabrda ýumurtka sowdasy kapitan derejesindäki ofitserleriň gözekçiliginde amala aşyryldy. Şu ýumurtkanyň sowdasyna ýolum düşdi. Sowdanyň alınıp barlyşyna iki ofitser kuratorlyk etdi. Olardan ulusynyň derejesi kapitandy. Ikinji gatyň balkonundan bolsa, ýokarda açyk giňişligiň üstünde galeriýa bar. Ine şol ýerden sowda prosesine eli ratsiýaly 3 adam gözekçilik etdi diýip Aşgabatdaky habarçymyz 26 dekabrda gurrun berdi. Onun sözlerine göre her bir yumurtkanyň bahasy 30 teňgeden bolup, ol adam başyna çäkli möçberde ýarym guty ýagny 15 sany yumurtkadan satylypdyr. Sowdanyň başlanan mahalynda nowatda 100 çemes adam durdy. Soň satyp başlanlarynda nowat azaldy diýip habarçymyz aýtdy. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine göre täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirasynda Aşgabatda azyk önümleriniň satywdaky möçberi öňküsinden köp ölüpdir. Gytgarytlar şol sanda yumurtka peýda bolupdyr. Şol bir wagtda azyk önümleriniň bahasyna we satywyna gözekçilik güýçlenipdir. Bazaryň özünde Lomay bazarda eli ratsiýalylar her bir ädimde üstesine administrasiýanyň özi gora üçin goşmaça işgär alan bolmaly. Security ýazgyly giyimli 18 we 25 ýaş aralygyndaky ýaş ýigitler ýygyderli aýlanyp tertip düzgüne gözekçilik edýärler diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Mundan bir neçe gün öň 25 dekabrda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň Elem Goşar we teki bazarlarynda şeýlede beýleki sowda nokatlarynyň ençemesinde gözekçiligi polisiýanyň we howpsuzlyk gulluklarının işgärlerinden düzülen toporlaryň ýerine ýetirenligini, olaryň arasynda mayor we hatda polkownik derejelerdäki ofitserleriň hem bolandygyny habar berdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä toporlaryň biri harytlaryň häkimetler tarapyndan kesýitlenen nyrkdan satylmagyna gözekçilik eden bolsa, beýlekiler bolýan ýagdaýlary şol sanda döreýän nowatlary surata we video düşürilmezligine gözekçiligi berja edýärler. Türkmenistanyň kanun goraýjy we howpsuzlyk güýçleriniň Aşgabatda azyk önümleriniň sowdasyna gözekçilik edýän wagtynda ýol gözekçilik polisiýasy paýtagtdan welaýatlere barýan awtologlary barlaýar we artykmaç iýmetiň şäherden äkidilmeginiň öňüni almagy synanýar. Bu barlyk postlarynda öňdiňe 1 ýa-da 2 sany polisiýa işgäri durýan bolsa, häzir olaryň sany azyndan 6 adama ýetipdir. Olaryň 4 sanysy raýat eşigindäki adamlar bolup, olaryň ýanynda ýürüýte tälim berilen itler hem bar. Polisiýa işgärleri ulagda bir hojalyga niýetlenen has köp azyk önümleri, mysal üçin bir gutudan köp yumurtka ýa-da 5-10 sanydan has köp banan bolsa, onda muny destine aklaşdyrýarlar we harytlary raýatlaryň elinden alýarlar. Käte jinaýat işinde ulanylan serişde diýilip raýatlaryň awtologlaryny hem elinden alyp olary ýygyna bermeýärler diýip habarçymyz 25 dekabrda aýtdy. Türkmenistanyň ýylaty geçen ýylyň dekabryndan beri azyk gytçylygy bilen ýüzbeýüz bolup gelýär. Soňky bir ýylyň dowamynda çörek, un we paxta ýağ nowatlarynyň fonunda türkmen hökümeti bazarlarda bolçulugyň üpçün edilýänligini ýygyderli häsiýetde hasawat berip durdy. Resmi habar beriş serişdeleri bolsa ýurtda azygyň bolçulukda dygyny wagtal habar berdi.